Men adym Ayna. Men 20 ýaşymda. Dostlar, men size durmuşymdan bir wakany gurrun berjek. O waka ine şeý dip başlaýar. Salam. Men sizi Orazyň storiesinde gördüm. Siz gaty odanjak edekeniňiz. Salam. Siz kim? Siz hem o odanjak ýyllara şeý dip ýazýaňyzmy? Yok, ayna. Siz menne täsin bir duýgu döretdiňiz. Siz men adymy nerden bilýäňiz? Siz hakda men hemme zady bilýän. Diýçäsi, ýataň okmy? Ýok, okym tutanak. Ayna, senne özüne çekici bir güýç bar. Sen başgalara meňden ok. Uy, näme üçin? Sen maňa düşünşüň ýaly hiç kim düşünen ok. Duýgulaň seni alaýan bolaýmasyn? Bol sen maňa gyala kaçaň urat. Gala kaçsam näme ýerek saňa? Sen haçanna giç gelende men gaty alad etýänne. Urasyň arkaýyn bolaryn. Nirde näme işläp ýörenin ölerin. Düşündim. Edil şu wagt seni nähili göresiň gelýänini bir bilsediň. Aynam, bol sen maňa şu wagt surata düşde urat. Men üçin. Nämäň suraty? Ýatjak bolýan men, onuň eşim bir hilek. Borla sen maňa ananýansyňa, ýa ananyň okmy? Şu suraty menden başga hiç kim görmez. Söz berýän Ayna. Sağa da seret eýýäm giç bolly. Düşünüklonna, diýmek sen maňa ananyň ok. Şu aramyzdaky duýgular, yalan. Bor garaş häzir. Şu surat saňa şonýalyk zerur bolsa häzir uratýan. Bor garaşýan. Oy. Bu zatlara oýun etdiňmi? Inne sen men kworsaň. Men näme diýsem, şoň bilen morsaň. Düşündiňmi? Näme üçin beýtdiň? Menne näme ýamanlyk gördüň? Entek näme görýän sen? Bu çagaş suratyň WhatsApp bilen Telegram'a ýükleýän. Gowmy jaram. Gow möwüň. Ýörme saňa bir zat diňleşek. Ýörani, diňleşini. Gullar, bu men Ayna tanasyňa. Maňa gysagly 500 manat gerekden şu wagt. Eger ba bolsa gaýrat et joraşy nomere oklaýdy. Ertir akşam hökman bererin. Ayna şu senmi? Men munýalyk zat uradym. Kim onna? Men bilýän kimiň uradyny. Kim ol aýsana? Ayna. Üstünlükden başlaň aýlanan ok gerek. Senin ýyldy bol. Lezzetini gör. Inni sen maňa video uradyrsın. Bolmasa ojaga suratyny öýüňdäkilere uradar. Öz gyzlarynyň näme işläp ýörenini görsünler. Sen 30 sekund wagtyň var. Wagt gitdi. 30 sekund wagtyň var. Wagt gitdi. Bugün näme üçin giýjek aldyň? Sewda Amerikada baranyň bilýän nädir öýtýän? Sen o ýerde 42 minut boldun. Kim bilen duşdyň o ýerde? Jogap ýaz. Şeyden mi olýan, ha? Sen menden gaçyp gutularyny öýdýänmi? Men seni nişana alanlarym. Inni sen özüňden gör. Men bilen näýle gatnaşmalygyny men sen gözüňe görkezýärim. Derrew gyala kaçaň ýak. Çalp bol.
inem onuň başga bol. Akıllıca aynam. Aynam, bol sen maňa suwaltyň öte düşde uğrat. Orla sen maňa inanýansyňa? Uğradan bolsam gör nämeler boljak eken. İnternetdäki howpsuzlygyňyz siziň öz jogapkärçiligiňizdir. Özüňizi nädip goramanlygyny biliň. Sanly zorluk bidiňe internetdäki sözler däl. Ol has giň gerimli hakyky howpdur. Seresap bolun, şahsy giňişligiňizi we ýakynlaryňyzy goraň. Sanly zorluk bu jenayet we hiç kim on pidası olmağa münasip değiller.